Serdar Annorazow topy gaýtarýar. Aralyk paslar berdi elbetde. Oýundan daşary ýagdaý. Oýundan daşary ýagdaý. Serdar Alataýew. Arslanmyrat Amanowyň örän bir düşünjeli meýilleşdiren pasyndan netijeli hüjüm hem gurulmana has ýakyndy. Sebäbi eýranly goragçylardan has öňräkdedi. Şonuň üçin gapdal emin bada-bat oýundan daşary ýagdaýda galandygyny mälim etýär. Merkezi goragçylara topy doklaşdyrýar. Temirýan meýdançanyň merkezinde. Oň geçiren pasyndan Anorazow topy gazanýar. Iýleşdirme düzüminde Serdar Alataýew, Ahmet Ataýew. Top ýene-de öň atar geçilýär Umidjan Asanow tarapyndan. Emma bärde derezan Hagigi, Alireza Hagigi topy eleme aşyrdy. Şu belläp geçişimiz ýaly, hormatly ildeşler, gadyrly e, futbol janköýerleri, ýagny Duşuşygyň birinji ýarymynda ýitirilen wagtyň özünde bolmak üçin goşmaça emin tarapyndan 3 minut wagt goşuldy. Arsamyrat Amanow jerime meýdançasynda we gol! Ruslan Mingazow hasap deňlenýär. Berekella diýmek gerek. Berekella oglanlara. Ne goşmaça wagtlarda ildeşlerimiz, hormatly ildeşler hasaby deňleýär. Eýran Yslam Respublikasyna garşy hasaplar deňlendi. Şowhunlar Ne Daşoguz welaýatynda ýerleşýän sport toplumynda bu gün elbetde taryhy duşuşyk. FIFA-nyň sanawyna geçirilýän ilkinji resmi duşuşykda Aziýanyň yklymynda güýçli ýygyny toparlarynyň biri bolan Eýrana garşy deňme-deňlik goly hem gazanýar. Elbetde, ýygyny toparymyz düzüminde ussat oýunçy Ruslan Mingazow. Ünsberiň! Eýran Yslam Respublikasynyň derwezesinden pökgini on üçünji belgili Ne gaýtady şol Ruslan purotara. Mingazow geçirdi. Çehiýanyň hem döwletinde, Çehiýanyň çempionatynda döwletimiziň adyndan örän bir üstünlikli duşuşyklaryny alyp barýar. Ruslan Mingazow bu gün bolsa milli ýygynymyzyň adyndan deslapky saýlama ýaryşlarynda 52-nji topy geçirmän çyrdy. Ne Turuwbaşdan duşugy öz tarapynda jemlän Eýran oýunçylary goşmaça wagtlarda toparyň goragyna goýberen ýalňyşlaryny dessine iýleşdirmede dürs peýdalandy we hasaplarda e, deňmenlikler bar. Jerime meýdançanyň içine tarap ugrutylýar. Bagtyýar Hojaahmedow. Jerime urgy. Nikita Garbunow. Ara kesmä çykmadan ozal ildeşlerimiz gerekli bir netije.